Hormatly dinleyijiler, yine bir idealine haraydymyz. Ne şular ýalap tokly velosiped. Onuň bilen tanışdyryp geçen seredin şu taýy. Şunuň akkumulatory bolkydy. Seredin şu bir akkumulator dolan ýagdaýynda 130, 120, 130 kilometr alýandyr şu akkumulatory. Şular ýalyk ýük üçin izinde demesi var, bagajy. Degirleri görüşüňiz ýa gatty moşny agyr 160 kiloçenli ýükü polny göterýär şu. Görýän nemäňiz? Ine şular ýalyk tokda. Açar hanymyň. Eredin şu taýdan akkumulatordan hem açyp bolýar açary. Ilk şonu açmaly dem. Açyň. Soň 40 deri 40 da ýöreýär. 40 skorusda ýöreýär. Hani öňünden çyralary adam polny ýany seredin. Ne çyralary da adam giýje. Yani isteseňiz pedally ulanyp aýakda da aýlap bilýäňiz. Aýagynda sürüp bilmeýän adamlar üçinem näme? Tok, pol 3 skor 40 demede de ýöreýär. Seredin skorlaryny. 3 skor. Bu uju süýede. Signalam ba. Hawa, signalam ba. Gattygowy bir eneňize zadyňyza hani bir daýzalara aýagyny neme dip ýöräp bilmeýän aýagy agyrýan adamlara da şol bara kak fiziski hem neme hem ikide oturup bilmän deň aramy saklap bilmeýän adamlar üçinem gattygowy zat amortizatorly gelýär arkadaşlar, amortizator bardyr. Şona maýdyp geçeýin. Umuman gattygowy 160 kilo. 160 kiloçenli göterýär.